Çekmeli. Hökman haklaşmaly. Bä. Ýöne ýeke özüm hereket etmeli däl. Kimem bolsa birini muňa hökman çekmeli. Başga biriniň eli bilen. Başga kim bar? Bizde kim bar başga? Agadurdyýewiç! Akga şeýtan adyny ol kölgede ýatyp alanok ahyry. Akga şeýtan. Şol. Alo. Saglykmy? Akga şeýtan geldimi? Şo bir meň ýanyma gelip gezsin, meň işim bar oň bilen. Men bärde. Hä, Akga, Agadurdyýewiç, saglykmy-ow? Bir meň ýanyma gelip gitseň. Men ýanyňyzda-da. Seň bile bir iş-çagaşym bar. Men geldim. Hä, gel, gel. Hä? Jaň etjegiňizi bilip, men geldim, başlyk. Wiý, asyl siz bärdemidiňiz? Men bärde, Taňryberdiýewiç. Hoş gördük. Sag bol. Gereklenjegimi bildim-dä. Otur, otur. Sag boluň. Nähili Agadurdyýewiç, ýagdaýlar oňatmy? Saglykdyr. Iş-ahwallar gowumy? Oturaýynmy? Oturyň, oturyň. Nemele, Agadurdyýewiç. How. Bi. How jan. Nemäni-ä tanýansyň-la? Ne, tanýandyryn başlyk, kimi? Welmämmedi. Belet Ak Saparowymy? Edil özi. Gaty gowy tanýan. Belet bolmaly ahyry. Tanýan, tanýan. Nemele, şu Myradowa häsiýetnama ýazyşymyz ýaly şoňa-da bir häsiýetnamajyk çyrşamaly boljak. Şuny gaýrat edip seredäýseň saňa tabşyrjak. Jan başlyk jan, şo şony diýme weli. Hä? Şu dyrnagyň bilen goparyp-da Köpetdagy bärik getir, daşa-da dur diýseň edeýin. Kirpigim bilen-de köz gapjap köz getir diýseň, ony men oňarmaýyn, oňarman durmaýyn. O näme üçin? Welmämmet Aksaparow dost, saçakly gatnaşyp ýörüs-dä. Oň bilen o boljak däl-dä. Dostuň. Hawa-da. Gaty gowy, gaty gowy. Berekella. Dostuňa wepaly bolmaly. Dostuňy mydama, otur, otur, goramaly. Dostuňy gowy görmeli. Dostluk diýlen zat, ol şeýle zat. Berekella. Senden tamamam şeýledir. Gaty dogry aýdýaň. Saçakly gatnaşýan bolsaň gaty gowy. Saçakly-la. Bi, bi, Meň orunbasarymam-a pensiýa çykjak bolýa. Şuň ýerini men kime hödürlejegimi bilmän ýördüm weli. Ýa, neme şo, başlyk jan, şo Welmämmet arada ýygnakda seni tankyt eden bolýamy? Hawa, tankyt edip çykyş eden bolýa. Adalatsyz diýen bolar. Hawa. Şo. Äý. Äý, ýöne şony gatyja gidýä-dä. Şoňa şo Nemäni men ýazybilerin ony, harakteristikany. Şu wagt tüýs momenti. Men nähili ýazmalydygynam bilerin. Bir jaýdaý, jaýdarrakjyk bir zat tap-da, işine ýapyş, işinden tap. Ýo, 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 Taňryberdi, işinden başlykjan bolmaz. O näme üçin? Sebäbi ol irden-ä gelýär işe. Hawa. Ir gidensoňam iň soňunda-da giçligem gitýär. Ondan tapyp boljak ýer. Başga bir jaýdar bir zat tapmaly ol. Şoňa tapsa Eh! Men pikir. Ewrika. Hawa. Tapdym başlyk jan. Hawa. Oň medisina harakteristikasyndan men göçürip aldym. Hä. Ine şondan bir zat ýazyp bolar oňa. Ine başlyk jan. Hawa. Özem delil kemi ýokdur oň. Hany? Ynha. Ine. Ýa bolaýdaý. Delil bolubiler ol. Hany? Hawa. Onda-da şuň ýaly delil bor. Harakteristikaň bu ýerde näme dahyly bar? Oý, dahyly bolmaz, onda şuň ýaly dahyly bar. Ha, muň. O doktorlaň beren sprawkasydyr-a ol. Ýok, şuň içinde şoňa gerekli zat bar, öwrüp-çöwürsek bolýar-a. Ynha. Ine. Ine. Ine şu şu ýerde ine. Okaýynmy? Kim ýazypdyr ony? Ine wraç ýazypdyr Amanow diýip. Bejeriji wraç Amanowyň Aksaparow W. M-nyň saglygy barada charakteristika. Aksaparow W. M. Poliklinikamyzda bolup, Stasionar bejeriş alyndy, rentgen barlagyndan geçdi, saglygy we organizminiň käbir şikesli taraplary üçin ony sanatoriýa ibermek zerur. Menden-ä belaň sapynam pütewka almarsyň sen. Hawa, ynha, ýol, ýol, ýol. Ýol näme? Ýoldaş. Hä, ýoldaş. Ýoldaş diýdigi-dä. Şoňa putýowka beräýmegin, sen prawkom ahyry. Ýogsam men Mezeri, Mezerini alar ol. Aksaparow W. Manyň awariýadan soň eli egreldi, aýagynam gyşyk basýar. Näme, näme? Eli, eli egri, aýagyny gyşyk basýar diýip ýazarys. Düz bolaýjag-a ýa. Akga şeýtan, sen zorduň. Wiý, bagyşlaweri meni. Akga şeýtan diýäýipdirin. Aý, şu dil bir öl ýere biten. Aý, zeleli ýok. Başlyk diýse zyýany ýok. Ýöne özek şeýle diýdiremok welin. Aý, onda başlyklaň dili iliňkä görä bir santimetr uzyn bolýar-da. Aý, şeýle, ä? Şony şoňa ýazaýynmy? Şeý diýip. Dil uzyn diýip. Dil uzyn. Ýaz. Ýazdym. Ýarym sama dili uzyn. Dili uzyn-da, ýagny bolgusyz, Bolgusyz. kän gepleýär-dä. Kän gepleýär. Hawa, ýazdym. Ýaz, ýaz, ýaz. Tüý. Onsoň reňki boýunça gözi gyzyl. Gözi gyzyl. Burny gyzyl, ýüzi gara. Gözi gyzarypdyr diý. Gözi gyzarypdyr. Burny gyzyl näme diýerler? Alkaş. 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 Ýa. Gözi gyzyl diýmek gözi gyzaran, päli azan diýmek däl. Päli azan Burny gyzylam alkaş diýmek. Alkaş diýmek hawa gaty dogry. Hawa. Ýüzi gara diýmegem sögünç ahyr ol. Indi şindi biri ha birine sögenlerinde heý ýüzi gara diýmeýärlermi hä? Nätdiň başlyk? Oňardyň. Ýa diýer. Dodagy ýuka, maňlaýy gaty. Dodagy ýuka? Hawa. Dur dur. Dodagy ýuka. Hä. Şap dodak diýmek-dä. Bolgusyz zatlar, bolgusyz zatlar aýdyp ýören adama şap dodak, şyp dodak diýmeýärlermi? Heňe, heňe gelermikä? Geler geler, ýaz. Dodagy ýuka diýmek şap dodak, biderek gepleýär. Biderek gepleýär diýdi, ýaz. Ýazdym, ýazdym, ýazdym. Maňlaýy gaty. Maňlaýy gaty? Maňlaýy gaty. O-da sögünç bolýar how, maňlaýy gaty. Maňlaýy gaty? Eý, gaty maňlaý diýmeýärlermi şindi bir? Ýazaly, ýazaly. Ýaz, ýaz. Dişi ýiti. Dişi ýiti? Dişi, dişi ýiti bolsa dişlär-dä. O hemmäni dişleýär, çürkýär diý. Uwlundyrýar diý. Ýagşy, ýagşy, boýny ýogyn, derisini ýag gatlaklary tutan sebäpli hamy galyň. Dur, boýny ýogyn diýdiňmi? Şu taýda iki söz bar how. Ikisem sögünç. Şindi birine boýny ýogyn, boýny ýognapdyr diýmeýärlermi? Hamy galyň diýmegem düýäň dabanyndanam galyň diýildigi. Sögünç! Gursagy dar-da, gursagy dar. Gursagy dar bolsa tersini alaý, dar gursak diý-de. He, boldy, boldy, boldy. Heý, oňardyk, aý. Boldy, boldy. Aý, sen tüweleme. Rentgen barlagy esasynda Aksapar W. M-iň ýüreginiň garalygy anyklandy. Wo! Gara ýürek! Ýüreginiň garalygyny gara ýürek diýip al. Ýat. Ýürek, ýürek gara. Ýazdym başlykjan. Köplenç oň böwregi böküp durýar. Böwregi bökýär? Dogrudanam. Ha şeýdip ýazypdyryn-a wraç Amanow. Hä, gynanyp otyrka, biri aglap otyrka, oň böwregi bökýär. Biriniň başyna iş düşende. Gülýärdi. Üstünden gülýärdi. Boldy. Be, ne, be, walla bagrynda daş bar diýýär-aý. Bagrynda daş? Nähili urarys? Daş bagyr diýýärler-ä birine. Tapdyň. Hä. Daş bagyr diýip ýa. Rehimsiz. Rehimsiz daş bagyr. Boldy, boldy, boldy. Boldy. Wiý, hawa. Ýaz ber, ýaz ber. Hawa, ha. Şu taýyny. Şu goşgy poşgujygam ýazan bolýamy şo käwagt? Bolgusyzja. Hawa. Öňräk gazetde eline eline galam tutan bolup şeýden bolup aýlanmaly oturan eken, ýanynda suratam bar. He. Hawa. Menem öňräk gördüm oňa. Menem gördüm ony. Klassyk şahyr ýa näme-ow sakal goýberipsiň diýen bolsam. He. Aý diýýär, Magtymgulam sakally-a diýýär. Seret, haý, Magtymguly bolmak aňsatmyka? Hawa. Şahyra meňzän bolup otyr da, galamyny çommaldan bolup. Çommaltsa çommaldyk geçsin şol. Hawa-la. Onnoňam ýene bir zady bellemeli-ow. Şu goşgy-poşgujyk ýazan bolýa welin, şu şahyrlaň şu şarygy kem bolýamy? Dogry Şeý diýip ýazaýaly. Başlyk jan. Hä. Oň goşgy ýazýanynyň sebäbi ol şarygy artyk bolýan bolaýmasyn? Hä. Şoň üçin ýazýan bolaýmasyn? Ýok, sen beýleligini öwür-de ýazaý. Hä. Iş wagty. Wo! Işinde goşga güýmenip, Wo! iş wagtyny biderek geçirýärdi. Wo! Hä. Goşgyny öýünde ýazsyn-da gitsin. Hä, iş wagty ýetdi. Ýagşy, ýagşy, ýagşy. Bäý, men-ä sliçkam ýöntem bolýan ekenim. Sen sliçkam ýöntem bolýaň, Agadurdy. Hany gowja pikir Iş wagtynda goşgy baryny ýazyp, raboçiý ýagny iş wagtyny ýitirýär diýip. Hä, berekella. Hemmesini goşa okaýynmy indi? Hany oka, aga şeýtanjan. Wiý, Agadurdy. Başlyk diýse işle. Ine, başlyk diňle. Harakteristika berilýär, bölüm müdiri ýoldaş Wamma Aksaparowa. Biz administrasiýa we profsoýuz guramasy bolup, häzirki aýanlyk döwründe ýoldaş Wamma Aksaparowy ençeme otrisatel häsiýetlerini görkezmegi makul bildik. Berekella. Oň eli egri. Dogry. Ýaňky medisina sprawkasy Gaty dogry. Hä, eli egri. Aýagyna gyşyk basýar. Dili uzyn, bolgusyz sözleri kän aýtýar. Ondan başga-da, tow, tow. Tow, näme tow näme? Ýol, ýol. Ýoldaş-da. Hä, ýoldaşmy? Ýoldaşam diýesiň gelenok we şoňa. Wah, mah, Aksaparowyň gözi gyzyl, pälazan adam. Burny haçan görseň gyzyl, sebäbi alkaş, işe içip gelýär. Umuman oň özi tüýs ýüzi gara diýenleri, oň dodagy ýuka, şap dodak. Bir ýerde edilen gyýbaty derrew ile ýaratýar. Berekella. Päl düzüw bolmansoň, oň tutan işem oňmaýar. Baryp ýatan maňlaýy gaty, dişem juda ýiti. Başarsa hemmäni dişleýär, çürkýär. Üstesine-de gezip ýören boýny ýogyn, ýüzüniň hamy juda galyň, Oňa söz täsir etmeýär, düýäň dabany ýaly-la. Hawa. Özem dar gursak, sähel zada yrsarýar, gaharlanýar. Ýüregi gara, içi pikirli. Biriniň başyna iş düşende böwregi bökýär, begenýär. Çüýläpdirismi? Çüýläpsiň, berekella. Ondanam daşary bu ýoldaş juda daşbagyr, rehimsiz. Rehimsiz. Kellesi-de nenormalnyý. Iş wagtynda goşgy ýazyp, iş wagtyny ýitirýär. Bu zatlara medisina sprawkasam güwä geçýär. Nätdim Taňryberdiç? Hä başlyk jan? Berekella! Derrew üç ekzemplýar edip peçat etdir. Bor, bor. Ýagşy. Biri maňa, biri özüňe. Ýagşy. Birinem Bar, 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 taýyn et. Berekella. Berekella, Agadurdy. Şüýe, şüýe bolaýdy. Senden tama-da şeýledir. Onda näme, na orunbasaram pensiýa gitjek, ýerine taýynlyk görüber. Başlykda, ýöner. Deýýusjyga dostum, dostum diýip ýördi welin, ony eýýäm satdy. Öz dostuny satan başlygy islän wagt satyp biler ahyr. Şony ýok edemsoň, Akga şeýtanyň ýoguna ýanmaly.